Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde etiň sowdasyna gözegçilik güýçlenip sowdagarlardan bahalary aşaklatmak talap edilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň Türkmenabadda habarçylarynyň biri 9-njy ýanwarda habar berdi. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde habarlaşan habarçynyň tasdiklamagyna görä, şu günler şäheriň Daýhan bazaryna et satýan sowdagarlary ýurdun ýöri togulluklarının raýat egin eşigindäki işgärleri gözegçilik edýär. Bazarda et sowdasyny edýän sowdagarlar etiň 1 kilogramyny 18 manada satmağa mejbur edilýär. Hakykatda etiň 1 kilogramynyň bahasy 30 manada barabar. Eger kimdir biri eti öz hakyky bahasyndan satjak bolsa, onu raýat eşigindäki ýöri togulluklarının işgärleri olara problema döredýär. Gözegçiler destine sowdagaryň ýanyna baryp onu gorkutup başlaýar diýip habarçy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, käte ýöri togulluklarının raýat eşigindäki işgärleri eti öz hakyky bahasyndan satjak bolan sowdagarlaryň et önümlerini elinden alýarlar. Käbir sowdagarlar bolsa bu ýagdaýdan para berip sypýarlar. Bu çäre ýöri togulluklaryň we polisiýa işgärleriniň para almagynyň ýene bir usulyna öwrildi. Bu göz görteli talaňçylyk galy bersede et önümleri elinden alynan sowdagarlary 200 manatdan 1000 manada çenli pul jerimesi salynýar diýip habarçy belledi. Türkmenabadyň bazarynda eti arzan bahadan satmak boýunça edilýän bu talap sebäpli et sowdagarlarynyň aglabasynyň öz işini besedendigine hem üns çekilýär. Häzir Daýhan bazaryň et satylýan tekçeleri boş diýen ýaly. Bazarda et sowdagarlarynyň diňe 20% diýen ýaly işleýär diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň bazarlarynda ençe meýilbäri goşa bahalar saklanyp galýar we azyk önümleri häkimetleriň kesýitlän bahasyndan gymmat satylýar. Emma soňky bir aýa golay wagt bäri türkmen resmileri ýurdun bazarlarynda et önümlerini we beýleki azyk haritlaryny döwlet tarapyndan kesýitlenen bahadan sattyrmak boýunça tagallalaryny güýçlendirdiler. Täze ýyl bayramynyň öňü sirasynda Aşgabatyň bazarlarynda polisiýanyň we raýat eşigindäki adamlaryň ýerleşdirilendigi hemde sowdagarlaryň öz haritlaryny döwlet tarapyndan kesýitlenen bahadan satmağa mejbur edilýändigi barada Azatlyk radiosy habar beripdi. Azatlyň ýurt içindäki habarçylar bilen söhbetde şolýan sowdagarlar et önümlerini häkimetleriň kesýitlän bahasyndan satsalar, onu özleriniň peýda görmegiň deregine ziýan çekjekdiklerini aýdyp, bu talabyň ýurdun häzirki ykdysady ýagdaýyna gapma garşy gelýändigini belleýärler. Sowdagarlar hususy eýçilikdäki malýada et sowdagarlarynyň etiň 1 kilogramyny 27-28 manatdan satyn alýarlar. Ähli çykdyjylary nazara alanmyzda 1 kilogram eti 30 manatdan satanymyzda da girdejimiz ujypsyzja bolýar. Ýöne eti 27-28 manatdan alyp onu 18 manatdan satsak, onu biz dollygyna ziýan çekýäris. Munyň üstesine de bazardaky arenda ýeri üçin hem her aýda 400 manat tölemeli diýip Lebaply et sowdagary anonim şertde Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Ol etiň lükkä sowdasyny edýän sowdagarlara salgylanyp, etiň bahasynyň ýokary bolmagynyň sebäplerini mal üçin ot iýimiň gytalmagy we gymmatlamagy bilen düşündirýär. Mal sowdasyny edýän maldarlar ot iýimiň 1 kilogramynyň 1 manat 70 teňeden başlap te 2 manada çenli ýetendigini aýdýarlar diýip ol sözüniň üstüne goşdy. Türkmenistanda azyk bolçulugy şolsanda ýumurtganyň, guş etiniň we çörek önümleriniň bolçulugy barada ýyl-ýyldan habar berýän resmi media serişdeleri azyk sowdasynaky problemalary şolsanda bazarlardaky goşa narhlary düýpden agzamaýarlar.